Salam watandaşlar! Men şu gün Türkmenistanyň içindäki watandaşlara, ýagny sürüjilere bir maslahat aýtjak ýüzlenmäm bar. Şuny bir dykgat bilen bir diňläň, birazajyk bir öwreniň düzgünleri. Watandaşlar siz öz ýeňil ulaglaryňyz bilen çagalaryňyzy ekleýärsiňiz. Ýagny her bir sürüjiniň öz etmeli borjy barda. Şol borjuňyzy talap edip başlaň, ýuwaş-ýuwaşdan. Ynha alsak, Aşgabadyň Çoganly posýologysynda ýerleşýän gaýyşjyklaryň maşynlaryňyzy her hili bahana bilen uly howla salyp, özüňizem pyýada öýüňize ugradýarlar. Size birinji berjek maslahatym. Indi maşyn sürüp barýaňyz, öňüňizden gaýyşyk daşrakdan bir görýäňiz-de şoň gaýyşy belliräk ýerlerini bilýäňiz-de köpüňiz gaýyşdy. Şoňa ýetmäkäňiz telefonyňyzy alyňda diktofona kulçat edip goýuň. Onuň jübüňize salyň. Wideo çekmek hökman däl, şu gürrüňiňiz ýazylsyn-da. Şu gaýyşyk bilen duran wagtyňyzda gürrüňiňizi ýazyp otyr-a diktofon. Saklan wagty köpüňiz onnoňam agam diýip ýüzlenýäňiz-de. O e, watandaşlar, ol şagallar biziň agamyz däl. Olar şagala. Eýýäm agam diýdiňiz, Ol özüňizi maýyl edýäňiz, özüňiziň çekinýänligiňizi düşündirýäňiz-de. A biz bolsa çagalarymyzy eklemek üçin kireý edýäs, kiltim edýäs. O jübimizdäki çagalara netlän pulumyzam gaňyryp jübimizden alýarlar. Biz şoňa ýol bermeli däl, watandaşlar. Bir azajyk bir şu zatlary bir diňläň-de bir azajyk bir özüňizçe bir wywa çykaryň. Ikinji maslahatym, diňe sorag beriň. Gepinde tutuň. Türkmenistanyň Konstitusiýasyny, maddalaryndan özüňize gereklisini okap öwreniň-de, kelläňize ornaşdyryň şuny. Bu siziň gorajak diliňizdäki güýçli ýaragdyr. Sizi gorajak ýarag şol Konstitusiýa maddasy. Hawa. Bir zatdan bahana edip dykmaly lan, ýapmaly la diýip başlaýar-da indi gaýyşlyk. Näme üçin dykmaly? We öz adyny, familiýasyny haýsy etrapda, haýsy etraba, etraba degişli soraň. Goý gürlesin. Kanunda sürüjä özüniň kimdigini tanatmak borjy gaýyşlyň. Mysaly bu meniň işim, ýokardan buýruk geldi diýýär-de. Hawa. Kim buýruk berdi diýip sora. Ýokarky kim diý. Hawa. Hany şol ýokarkyň maňa diý peçatly hatyny zadyny görkez, menem bir göreýin şony. Ve prezidentimiz haýsy ýygnakda diý, aýtdy diý, halky köçede saklaň, kösäň, ştrap ýazyň, diňlemäň diýen ýer barmy diýip sorag berdi. Kanunda haýsy madda, nirede bar, menem göreýin diýip sorag ber. Şu gaýyşyklara degişli maddalar bardyr. Şolary öwreniň. Onda ony bärde ne Gäworsyň postunyň maşyn saklaýan howlusynda-da stoýanka diýilýär-dä, ony orsça men türkmençe howly bolýar-da. Şoň içinde-de täzäň bäri ýany maşyndan doly. Muny arada gördüm men şu ýutubda. Ana şo postdan Marydan gelýäňiz ýa Aşgabatdan Mara barýaňyz. Ana şo taýda bir iki sanak bolup dursuňyz mysaly-da. Köp bolýanam bolmagy mümkin. A şonda baryň bir-biriňiň ýanyna. Şo tanasaň, tanamasaň baryň. O näme üçin sakladyň? O näme? Goşulyşyň şoň gapdalyna goşulyşyň. Bir-biriňe azajyk bir ýardam ediň, kömek ediň. Ol eşekde ýüküm ýok. Ýükünden habarym ýok etmäň. Oň ýüki ýykylsa, yzyndan seňki ýykylýar. Ondan yzyňdakyňky, ondan ýene beýlekiňki. Garaz, oçura dursuňyz-da. Diňe şeýdip sizi kösemeli. Pul almaly bular. Halkyň depesinde şänik döwmeli. Şulara birazjyk bir ýol bermäň watandaşlar. Ondan ýaňky telefona ýazan ýazgylaryňyzy ine biziň kanalymyza ugradyň. A biz bolsa onuň bu kanalymyzda ýaňky çykyş edip goýarys. Hany ondan göreli şo gaýyşyklar. Nähili özlerini alyp barýarlar. Goý olar halkdan gorksun. Watandaşlar, biz näme üçin bir terrorist topardan näme üçin bir gorkmaly? Olar gorkujygyna indi girmäge deşik tapanok. Ýurduň daşyndaky watandaşlarymyzyň raýatlaryny içine salanok. Näme üçin salanok? Gorkýar. Ine şu saman şu Ukraina urşy bir samana geçsin. Wagt az galdy Ukraina. Hmm. Azaldy. Gowy ýaraglar hem berip otyr. Ine. Orsuň tamam boldy indi. Ors tamam boldy. Ondan hani bu terrorist topar Serdar Berdimuhamedowmy? Kaka bolanymy, boljagymy Gurbanguly Berdimuhamedow. Hany ondan siz şu bizi salmajak bolup görüň hany. Biz ondan bilýäs onuň nähilek girmelidigini, ony sizden sorap oturmarys. Gazagyň üstünden geçeris. Özbegiň üstünden geçeris, Eýranyň üstünden geçeris. Ýol kän. Bizden sorap durmarys ony. Şoňa-da biz taýynlyk görüp otyrys. Sag-aman şu Ukraina urşy gutarýar ýakyn aýlarda. Ýeňiş hem gazanýar. Hä, ondan bärdäki kakaňyzdan sag-amanca dynarsyňyz ondan. Sizi gollajak tapylmaz. Bolýa watandaşlar, gysgaça şu gepleşigimi tamamlajak. Gaýrat ediň bir el ele berip herekete geçeliň. Agzy bire Taňry bir, agzy alany ne gaňry bir diýýär. Nakyllar bar türkmeniň nakyllaryndan bir peýdalanyň. Şu gün iýjegim bar, ertir näme etsemka diýip dymyp oturmaň. Ine 30 ýyllap dymyp şu güne düşdüler. Bir-birimiziň bir ýüzümize aýtman, gürlemän, aý bolýa-laý, aý bolýa-laý diýip. Hana, daşynda salasy gelen-a içine. 2 million. E goý şu 1,5 million diýeli, watandaşlar. İçine salanok, salmaýanyň sebäbini gorkup otyr, görüp otyr hemme zady. Daşyndaky türkmenler jemlendi, pikirler üýtgedi. Şoň üçin sürüjiler sizden haýyşt birazajyk hakyňy hukugyňy soraň. O bir ýöne wneşni widi ýok, o taýynda jaýragy bar maşynyň, eýle, beýle. Ondanam bir gürrüň bormy, ondanam bir neme bormy? Diňe Halky kösemek başga zat däl. Olara sizi kösemeli, taýajygyny bulap, çagalaryňyza ýygnan puluňyzam eliňizden gaňyrdyp aldyrmaly. Şoň üçin ädim-ädim ädiňde gürlemäni oňaryň. Gaýrat ediň watandaşlar, hemmäňizden haýyşt. Hiç kim borjy ýok bir-birine edip bermeli diýip. Her kim goşant etmeli. Ana şonda bolýandyr. Bolýa watandaşlar. Hemmäňize udaça. Ne saglyk bolsa, içine-de bararys. Terrorist topardanam dynarys. Biz hemme zada-da taýyn. Janymyzy orta goýduk. Çagalarymyzyň gelejegi üçin, agtyklarymyzyň gelejegi üçin. Täze Türkmenistanam gurarys. Hemme zat planynda, hemme zat ýerinde. Bolýa sag boluň ildeşler. Sag oturyň.